ine cadugerlik edip milletin arasını bozup börenim olsa hamana bir bariye palaniye bakilçılığın üstünden kinen üstünden, ağzaralığın üstünden, hasadet içigaralığın üstünden sen bir doğa bir neçe alsan al nohum şu taraf bir dargasa bolya diýilýän kep ikisi de uluqan haram iş uluqan bir dargama iş Hudaýyň lanetiniň etegindäki adamlarda çykarýan pulu da haram berilýän pul da haram ikisi de ýöne cehennem satyn alyp duran adamda 4 mezhebiň 4'sünde de şeýledi. Eger aýsam maňa jyllar habar berýär aýandadan bilýän nise Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdýär: "Ve ma yenbagî lehum ve ma yestati'un innahum anis sem'i lema'zulun." Suriye Şuara ahirki ayeler onu kullanış parada. Jynlar hiç wagtda göýüňe öýdüp aýandadaky habar eşitmeýärler diye. Hudaý şun gat'an aýdýar. "İnnahum anis sem'i lema'zulun." Periştelen gurrun we asmanlarda gurrun eşitip başarmaýarlar diye. Oham çyn yalan bir towar gurrunlar mizinne bilen oklaýarlar. Öz adamsyna şu porhan uluqan haram işe diýen adamlara oham o da yalan çyn garşyryp aýdýar falanyňky dogry çykdy dogry çykdy aýandadan bilýän bolsa bardaşyň men ýene yarım saatdan näme bolýan nida men nime özüm näme bolýan diýeni yarım saatdan eger yarım saat 5 dagy ýene 1 saniýeden özüň näme bolýandygyny bilse hiç başarmaz. Ýöne ulu qorrak milletten tecrübesi bilen ya bir towar bir hokkoluk bilen sen aglyňdan kesip aýdywati bar şoň jyny barmyşdyk kafir jynyna ýanyna barmyşdyk şoňa habar berýänmişdik da emma aýandadan habar berýän men diýen bolsa ha sen ýene 5 dagdan näme bolýandy näme bir dünýäň içinde gyzyl kümüşleri ýerden ýygnaň akdy näme sen kesip horlap halkyň milletiň pulun sortdan horlapdan diýip aýtdy tanetde bar ýanyna men näme ogurlany diýip kim ally şonu sen öýüň iler düýbünde sen daýdan mamışdyk sen öýüň düýbünde bir gelejek mamışdyk olar şon kefinden birat ogurlap şonu aýdy ady näme diýip men bar aljak şondan diýip näçe mysgal gyzylypdy diýip hiç tadı bilmez ol oturan ol bernamygy weriňiň üstüne gurulanda dahyl hokkaň üstüne gurulanda Allah'ın adyny çakyrda bar bir wagt bir ýyldyz bilýän nämetýän ýan adam biriniň öýüne bartyrda Aham sallançakta o çağa yatanmış. Aham yan kıyalay diyen adam biri kärrak öýüň öýesinden pul aljak bolup sallançakdaky erkoglan görýän mi diýipdir. Ha o näme diýipdir? Bu oglan diýipdir. He ora alim boljakdyr diýipdir. Bu oglan he ora uluqan adam boljak, danışmand boljakdyr diýipdir. Atasyna dagy zähmet keş boljak, näme boljak diýip gurrun etip barýaka öýesi aýtypdyr. Hay dur diýipdir sallançak yatan, gyýdy oglan haby diýipdir, erkoglan diýip aýtdyň diýipdir. Bilýän zady bolmaz. Yönümizin nivelin halkın pulunu alacak olup ayıptır. Dur hausen näme diýip barýan diýipdir. Ola gyýdy olan oň içinde ýatan diýipdir. Men gyýdym ola diýipdir. Inhe hak gurrunlar daşylar. Ýöne biz näme etmeli? Ey cemaatlar, hak şeriatda bükülli we gümmer ýammarly gurrun ýok. Hak jogabyny aýdyp bereň. Kana sallallahu aleyhi ve sellem yetaawwadu min aynil janni ve min aynil insi. فلما نزلت سورة المعوذتين أخذ بهما وترك ما سوى ذلك رواه الترمذي والنسائي Peygamberimiz hemişe Hudaýa jynyň gözünden adamyň gözünden men saklawur diýip dürügöý derman dogalary Allah'dan dileýänmiş. Jynyň gözünden adamyň gözünden men sakla diýip ta hasana çeli ta qul a'udhu bi rabbil falaq bilen qul a'udhu bi rabbin nas nazil bolupdyr Allah'a iň Resulullah'a iňipdir. Allah iňipdir qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bin nas. Oham peýgamberimiz näme etipdir? Hemme dogalaryny goýupdyr. Ondan belek faqat qul a'udhu bi rabbil falaq men qul a'udhu bin nas okuýarmışdyr. Qul a'udhu bi rabbil falaq min şerri ma halaq, min şerri gasiqin, min şerrin neffatati. Manasy şerri diýdi, şer diýdi. Neffatati fil uqad dun edip jadugeriyet ýan heleyleň şerrini sakla diýdi. Şerrin neffasatyň manasy şu. Neffatat diýdik jaduger heley diýdi. Fil uqad dun sen jadugeriyet çek bolýar. Hudaýa şoň şerrinden sakla diýdi. Min şerri hasudun şerrini sakla. Min şerril vesvasil hannas. Şu ikisini okuýarmış. Erti bilen 3 kere okuýsan, akşam 3 kere okuýsan şerden aman bolarsyň diýipdir. Teberrük 3-4 hadis okuýaýyn. Peygamberimiz qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas iňenden soň fakat şu ikisini okuýarmış. Başga dogalaryny goýupdyr. Hudaýa jynnyň şerrinden sakla, adamlaryň şerrinden sakla. O dogalary okuyup bermeýärmiş.
Arabisini okuysam giyeceğe kalacak, tercümesini aydeyin. Enemiz Hazreti Ayşe aydiye, Ayşe Sıddika radıyallahu anha. Peygamberimiz düşöge gelenine, bu ne akşam? Mübarek elini üyüşürüp, küfedip diyem vurup, 3 kul huvallah, 1 kul huvallah, 1 falak, 1 nas okuyordu. Deslap yüzüne, ohum kellesine, ohum mübarek cesedi, mübarek bedeninin öv taraf hemme yerine, sonra arkasına çekerdi diye. Yefalu zâlike 3 merrat kaza fi sahih Bukhari. 3 gedek şonu ederdi diye. Ulamalar ay diye. Bir gedek kul huvallah, bir gedek falak, bir gedek nas okuyup bedenine dem vursan sünnetin bittiye diye. 3 okuysan barından gav diye. Yoksa bir gedekti ya da okuyun tutuptur ya başka doğalan kalmış. Bir gedek kul huvallah, bir gedek falak, bir gedek nas okuyup da dem vurup bedenine çeksen sünnetin bitti diye. Yine Peygamberimiz solar okuyamış, hemme şerden men sakladı diyor. Üçüncü hadis-i şerif. An Uqbe. Beyna ana asiru ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem gashiyetna rihun ve zulmetun şedide. Bir vaqt Peygamberimiz bilen bariyadık diye hevri çöllün qaranqıdı, qatı yel östü, dım qara. Qorquya da qara bolsa, qaranqı bolsa, yelli östü, yağın yağacak bolsa, özü çölle bolsa, cinnan, instan, heyvandan, her zattan. Şonda Peygamberimiz kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas okuymana başladı. Resulullah can şonda ya diyor ya atın sünnemişti. Okuyup bola kana mana etti. Ey Ukba dedi. Men şonda yanladım diye Ukba diyen adam. Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas okuyaga. Ey Ukba deyiptir. Her kim her jere güýçli doga okuysun, qiyinçylykda deyiptir. Hiç doga kul a'udhu bi rabbil falaq men kul a'udhu bi nas yetmez deyiptir. Ama erti namaz bolupdur da evvel rekatda alhamdan soň kul a'udhu bi rabbil falaq okuyupdur. İkinci rekatda da alhamdan kul a'udhu bi rabbin nas okuyupdur da Peygamberimiz. Gördüňmi okpa deyipdir. Namazda da şunu goşdum deyipdir. Erti namazda seferde şunu goşupdur da. Evvel rekatda alhamdan soň kul a'udhu bi rabbil falaq goşupdur. Erti namazyň pardyna ha seferde şu taýda. İkinci rekatda alhamdan kul a'udhu bi rabbin nas goşupdur. Gördüňmi okpa deyipdir. Yani ne kadar fazilatlı erti namazda o da koşulya da yoksa onun için bir ulamalar aytýar seferde havluk maşrak bolsan kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bin nas Resulullah'ın sünnetidir diye. Par namazda koş diye.